Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegläşýär. Gepleşmeň başyna Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanışdyrýar. Çağış boýunça harby ulygy geçýän harby ulugçary Türkmenistanyň ýaraly işlerini beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny harby ulugdan boşatmak, hem Türkmenistanyň raýatlarynyň harby ulugy nowatdaky çağırış hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem harby goşuluk we harby ulug hakyny Türkmenistanyň kanuny laýykly karar edýän. Birinji, çağış boýunça harby ulygy geçýän harby goşuluk we harby ulug hakyny Türkmenistanyň kanunyna belinen möhretleri gullyk eden harby ulugçary 2021-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryna Türkmenistanyň ýaraly işlerini beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny harby ulugdan boşatmaly. Ikinji, çağırış günneçenli 18 ýaşy dolan harby uluga çağırışdan boşamak ýa-da harby uluga çağırış möhretini ýa-da düşürmek hukugy bolmadyk Türkmenistanyň erkek raýatlaryny harby uluga çağırış möhretini ýa-da düşürmek hukugyny ýitiren ýaşy 27 ýaşy bolan erkek raýatlary 2021-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryna harby uluga çağırmaly. Üçinji, şu ferman resmi çap edilen günnün herekete girýär. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkarda başlaýy. Gurbanuly Berdimuhammedow. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkarda başlaýy. Gurbanuly Berdimuhammedow buyruk ol çekdi. Resmi näme raýatda çağırış boýunça harby ulygy geçýän harby ulugçary Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beýleki goşunlaryny we harby idaralaryny harby ulugdan boşatmak, hem Türkmenistanyň raýatlarynyň harby ulugy nowatdaky çağırış hakyny Türkmenistan prezidentiniň 2021-nji ýylyň 18-nji sentýabryna çykaran 873-nji belgili fermany ýerine ýetirmek üçin Türkmenistanyň Gorunmak ministrine, Türkmenistanyň içeri işler ministrine, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrine, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň başlygyna, Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň başlygyna, Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna kanuny berenen möhretleri gullugy eden harby ulugçary harby ulugdan boşatmagy, mailnamalara laýykly dawarary ýagdaýda geçirmek, söwüşiň we jemgyýetçilik, ynsanperwerlik taýýarlygyna tapawutanlary höwetlendirmek tapşyryldy. 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watan ýylyna garaşdyrmyň şanly 30 ýylyny uly üstünlik bilen garşylamak Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň esasy wezipasy. Milli ykdysadyň esasy puduklarynyň beri bolan bu toplumda öndürilýän önümliň görnüşleriniň artdyrylmagyny hormatly prezidentimiz möhüm uğurlaryň hataryna kesýetdi. Yurdumuzda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen şolsan neft hime pudugyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýy we imtasanmalary diňe bir içerki bähitleri däl, esemi ählimumy awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösürmäge ýardym edýär. Şeýlelikde beýtarap Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän açyk kapylar syýasaty döwletiň hem halklaryň arasyndaky dostluk hem hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýüzüne durmuşa geçirmäge gönükdirlenir. Hormatly prezident bilen öňden görüjükli syýasat netijesinde ýurdumyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmäge ýolunda köp uğurly işler amala aşyrylýar. Garaşy diýarymyzda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýykly ýurdumyň senat karhanalarynyň şolsany Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň öňünde belent wezipeler goýuldy. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek şeýle täze tehnologik desgalary gurmak, awa saklamak hem bökdünşde iş etmek möhüm bolýar. Nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň birinji we ikinji baş peterdici elektrik bekatlarynyň duruşyny täzelemek boýunça işler alınıp barylýar. Şanly senanyň garaşdyrmyň 30 ýylynyň bayramy edilýän ýylyna kenariýa gatnaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyny täze önümçiligiň ýoly goýmagy aýratyny ähmiýetli boldy. Muqaddas garaşdyrmyň şanly 30 ýylyny öz boşa sowgat bolan täze önümi eksport uğrudur. Hormatly prezident bilen öňden görüjükli syýasat netijesinde ýurdumyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýolunda köp uğurly işler amala aşyrylýar. Garaşy diýarymyzda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýyk ýurdumyň senat karhanalarynyň şolsany Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň öňüne de berent wezipeler goýuldy.
Beýigi diýpeleri üstünlikli durmuşa geçirmek şeýle-de täze tehnologik desgalary gurmak, aba saklamak hemme bökdönüşde iş etmek möhüm bolup durýar. Kenariýa hatynaky newte gaýtadan işleýän zawodlar toplumy türkmeniň garaltyndan taýýarlanýan önümleri köpeltmek bilen eksport mümkinçiligine barha artyrýar. Toplumyň köpürli halkary ähmiýeti bolan uly gowrumy tasamalarynyň biri jet abra aviakrasiýanyň önümçiligidir. Önümçilik Türkmenistondaky newte gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň 3-nji bölüminiň kerasiýany aşgar bilen arasalaýjy we ulanylan aşgary zyýansızlandyryjy desgatyna ýol goýuldy. Bu desganyň önümçilik kuwatlygy ýylda 525 000 tonna çygymaly gaýtadan işlemege barabardyr. Newte ilkinji gede gaýtadan işleýän desgalarda öňürleýän kerasiýany düzüm bölekleri kerasiýany aşgar bilen arasalaýjy hem ulanylan aşgary zyýansızlandyryjy desgady dürli tehnologiýa tapgalaryny geçirilip kerasiýanyň düzümindäki naftan kislotalaryndan, kükürtli vodorodlardan, suwlardan hem mehanik garynlardan arasalanýar. Bu işleňe dogry ýerine ýetirilmek bilen taýýarlanýan täze önüm jet abra aviakrasiýany islegli haritlaryny biridir. Bu önüm esasan Ýewropada, Amerikada ulanylýan türkmeniň garaltyndan işlem taýýarlanýan täze önüm jet abra aviakrasiýany äwurt uly önümçilik kuwatyna eýe bolan zawodlar toplumynyň önümleriniň eksport mümkinçiliklerini hasam ýokarlanýar. Türkmenbaşydaky newte gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň jet abra aviakrasiýanyň täze önümçiliginiň ýoly goýulmagy hemme eksport edilmegi hormat prezidentiň newte gaýtadan işleýän pudokdy önürleýän önümleriň görnüşlerini köpeltmek, olaryň Ýewropa ýurtlaryna eksport edilýän urlaryny giňertmek boýunça öňde goýan bu diýiplerini amala aşyrmagyna öýreni ähmiýetlidir. Ýurdumyzda daşary ýurty hyzmatdaşlaryň şolsany newt hemi pudogyna hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maý goýum tasamlary diňe bir içerki bähliklere däl, eýsemi ählimumy awadançylygyň maksadlaryna dogry laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösdürmäge de ýardym edýär. Şeýlelikde beýtarap Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän açyk gapylar syýasaty döwletleň hem halklaryň arasyndaky dostlyk, şeýle-de hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklaryny berkitmegi, iş ýüzüne durmuşa geçirmegi gönükdirlenir. Ýurdumyň newt gaz pudogynyň önümçiliklerini döwrüp enjamlaşdyrmak bilen innovasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäze şu köpli önümleriň möçürni hem görnüşlerini hasam artdyrmak ören peýdalar. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bählidir. Hormatly prezident bilen ýangy energetika toplumynyň önümçilik kuwatyny berkitmäge berýän uly ünsi toplumda täze urlaryny kemale gelmegi üçin edýär. Bu ulgamda gözüňe tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirmegi ýurdumyň senagat taýdany ösüş tepkinlerini şartlandyrmaga, milli ykdysadyň eksport kuwatyny köpürli ösdürmäge hem putolandyrmaga ýardym edýär. Energetika pudogynyň kärhanalaryny tehnika hem tehnologiýa taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň görnüşli newt hemi önümlerini önürýän döwrüp düzme, ylmy esasanýan önümçilikler döretmek esasy urlaryny bir bolup durýar. Burada belenen meýilnamalaryň amala aşyrylmagy sebepleri senagat taýdan ösdürmek, milli ykdysadymyzda köpürli ösdürmek diýipkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bulan ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putolanmagyny, halkymyzyň awadançylygynyň ýokarlanmagyna hyzmat eder. Neft gaz senagaty uglavadaro serişleriniň äwurt uly gurruny eýe bolan Türkmenistanyň ykdysadynyň esasy pudoklarynyň biridir. Hormatly prezident bilen döwlet syýasatynyň ileri sürýän uglanarakda ýangy energetika toplumyny döwrüplaşdyrmaga, hem diversifikasiýalaşdyrmaga uly maý goýum serişleri gönükdirilýär. Ylmy tehnika ulgamyň soňky gadanalarynyň öňde barjy tehnologiýadan hem enjamlaryň işleň ornaşdyrmagy netijesinde pudogyň innovasiýa ösüşi üçin edilýär. Ýurdumyň dünýädäki energetika döwlet hökmündäki orny berkidirýär. Hormatly prezident bilen ýangy energetika toplumynyň önümçilik kuwatyny berkitmäge berýän uly ünsi toplumda täze urlaryny kemale gelmegine üçin edýär. Gahraman akademiyanyň Türkmenistanyň neft gaz senagatyny ösdürmegi 2030-njy ýyla çenli döwlet üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine, ýurdumyň içinde hem daşary döwletlerde isleg berilýän dürli neft hem gaz hemi önümlerini önürýän innovasiýon tehnologiýalar esasynda täze önümçiliklerini döredilmegine, aýratyn ünsürme netijesinde häzir pudogyň kärhanalaryny tehnika hem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagy diýipleri üstünlikle çödülýär. Bu ulgamda gözüňe tutulan meýilnamalaryň durmuşa geçirmegi ýurdumyň senagat taýdany ösüş tepkinlerini şartlandyrmaga, milli ykdysadymyzyň eksport kuwatyny köpürli ösdürmäge, hem putolandyrmaga, daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň ornaşdyrýan önümleriň köp görnüşleriniň önürlüşini artyrmaga dogry ýardym eder. Hormatly prezident bilen el-ýurt bähliýetli işler netijesinde ykdysadymyzyň ähli pudoklaryny uly sepketlere ýetilýär. Ähli uglarda ýokary netijeler gadanylmagy, garaşdyrmydan şanly 30 ýyllyk bayramyna
öz boşy sowgatdyr. Garaşsyz baky wetara Türkmenistana hormatlar hadamy tarapyndan ykdysadyýetyň ähli puwdoklaryna geçirilýän düýp özgertmeleriň maksady ýurdy senaga taýdan döwrewaplaşdyrmakdan halkyň eşretli ýaşaýyş durmuşynyň awadançylygynyň hemme taraplaryň kämilligini üpjün etmekden ibaratdyr. Ösüşüň täze belentliklerine maksady okun alyp gitmek hormatly prezidentimiziň ýyl bähwetli oňyn başlangyçlarynyň esasyndy diýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Senagat kärhanalarynyň biri Türkmen Enjam Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan polietilen trubalaryny öňürýän zawodydyr. Her kwata bu zawodda ýurdumyza anyp barýan gurulşyk işler üçin dürli ölçegdäki polietilen trubalary öňürlýär. Zawodda diametri 110 mm-dan 630 mm aralygynaky uly we kiçi gowrumly polietilen suw trubalaryny diametri 100 mm-dan 250 mm aralygynaky iki gatly gofrirlenen polietilen lagym trubalaryny hemde diametri 16 mm-dan 32 mm aralygynaky elektrik kabel geçiriji üçin gofrirlenen truba öňürlýär. Polietilen trubalaryny öňürmek üçin Germaniýanyň iň öňde barjy ýokary tehnologiýaly enjamlar oturdurlanýar. Bu ýerde işler doly awtomatik usulyny anyp barýar. Enjamlaryň ýokary hili bolmagy, öňürlen trubalaryň ýokary hilini saklamaklyga doly mümkinçilik berýär we howany hapalamaýar. Gurulşykda ulanylýan uly diametrli suw geçirji we gofrirlenen lagym polietilen trubalaryň şeýle-de olarda peýdalanýan birleşdiriji enjamlaryň önümçiligini guramak üçin suw geçirji, lagym geçirji we elektrik kabelleri geçirji polietilen trubalaryny öňürmek üçin zawodda 3 görnüşli ýokary hili enjam oturdurly. Polietilen trubalarynyň önümçiligi üçin gıyanly polimer zawodyna öňürlýän polietilen we polipropilen çygmal hökmüne alınýar. Çygmalyň yerli önümlerden alınmagy önümiň özüne düşýän gymmatynyň amatly bolmagyny üpjün edýär. Zawodda ýylla 14400 tonna polietilen we polipropilen çygmal önümi işlenýär. Öňürlen polietilen trubalary hemik taýdan daşky howply ýagdaýlara, gurşawlara durnuklygyna tapawlanýar. Şonuň üçin bu zawodda öňürlen trubalar suw üçinçiligine, suw sowjularyna, ýerlik üçinçiligine, ýangyn söndürüş ulgamlaryna we senagatyň beýleki puwdoklarynyň durly turba geçirjileriniň gurulşygyna ulanylýar. Polietilen trubalarynyň ullyk möhletynyň dowamlılıgy dünýä tejribesinde ulanyş möhleti 50 ýyla çenli bolup durýar. Şeýle-de daşky tebigy täsirlere durnuklylar. Türkmen Enjam Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan ýurdumyzda bar bolan çygmal baýlyklarymyzy häzirki zaman tehnologiýalar esasynda düýpli gaýtadan işläp, almaň täze gadananlaryny durmuşa ornaşdyrmak, goşmaşa iş orunlaryny döretmek, içerki önümleriň meçhwerini köpertmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri öňürýän halkara bazarlarda bäsleşige ukyply ýokary hili önümleri öňürmek esasy ugrulup durýar. İşlemäge döredilýän şertler üçin kärhananyň işgärleri hormatlar kadamyda hoşalyk sözlerine diýerler. Hormatly prezident we parasaty başçylaryna Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň her birini şanly rowaşyklara besenýär. Gahrmanlar kadamyň ýylydarly gollawy taýsy taýlaty netijesinde ýurdumyzda kiçi we orta telekeçiligi ösdürmekligi uly ünsürlýär. Garaşy diýarymyň ähli ýerlerine bolşýaly, ahir ulaýatyna da döwlete daxily däl hususy ulgamyň germeýi barha giňeýär. Berkarar watanymyzda ady önümleriniň öňürüşine bir hatarda senagat önümçiligi uly ösüşlere eýe bolýar. Garaşy watanymyzda hususy telekeçilere berilýän gollawdan peýdalanýan hususiýetçiligi ösürmek babatda hormatly prezidentimiň taýsy tagallalaryna ruhlanýan Ahal welaýatynyň telekeçilerim ýurdumyzda anyp barýan her bir tutumly işleri özleriniň ihlasly zähmetleri bilen garşylamagy däwe wurdular. Şeýle telekeçilen hataryny Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň we Ahal welaýat Telekeçiler partiýasynyň agzasy bolan Rowaşyn galkynyş hususy kärhanasyny mysal getirmek bolýar. Bu kärhanaň agzyber işçi hünärmenleri diýärmiň garaşylygynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň bellenjek şu aýyny her bir güni zähmet üstünliklerini beýleýärler. Bu ýerde esasanam sintetik haltalar taýýarlandyp, önümçilik hil derejesini hünärmenler tarapyndan aýratyn üns berilýär. Daşary ýurtlaryň döwrewap enjamlary oturulan bu kärhanada ýaşlyň ençemeti zähmet çekip, önümçilik 3 çalşykda anyp berilýär. Çygmal hökmüne polipropilen Türkmenbaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny
bilen şeýlede gyýalynyň polimer zawodundan getirilýär. Çygmal ýürütip peşlerde belli bir ýyllyk derejesine eredilip, sintetik ýüplük görünüşine çenli işlenilýär şeýlede saraýjy enjam bilen kömegi bilen tegeklere saralýar. Soňra ýüplükler dokuýjy enjam bilen kömegi arkaly dokulýar. Dokulan halty belli bir ölçege ýeten soň tikilip haritlik derejesine getirilýär. Bu hususy kärhanadaky enjam bilen kömegi arkaly işiň agla we bölegini awtomatik usulla ýola goýulmagy ekologik taýdan arasy ýokary hili önümiň taýýarlanmagyna mümkinçilik berýär. Rowaşan galkynyş hususy kärhanasynyň agda bir işgärleri, garaşa diýarymyzda telekeçiligi ösürmekdäki taýsy tagallalary, maksatly tutumlar üçin gahrman arkadamda hoşallyk sözlerini beýan edýärler. İdi diyarmada yurdumdan ähli ulgamlarylan bir gatarda telekeçilik işiniň rowaşanmagyna gönükdirilen döwlet syýasaty özüniň oňy netijelerini berýär. Gaýsga döwürde kiçigi orta telekeçiligi ösürmek babatda giň gyrmly özgertmeler durmuşa geçirilip, döwletimiziň adyk garaşsyzlygynyň putulanmagyny, ak badarlarymyzda öz yurdumyzda öňürleýän haritlaryň bolşurygynyň döredilmegini, işeger telekeçileri netijeli işler alyp barýarlar. Ak badarlamada adygynyň bolşurygynyň döredilmegini yurdumdan Liverpool aýatynyň telekeçilerimi öňjüli zähmet bilen munasyp goşantyny oşýarlar. Olar elatyň ösen eserlerini nazar almak bilen ýylyň-ýylyna adygynyň täze görnüşlerini önümçiligini ýola goýýarlar. Saýy Trawynyň Awçy daýhan birleşigine Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan her gün harit nişanly hususy önümçilikde taýýarlanýan önümlerim ýokary hil derejesi bilen elat tarapyny uly eserden peýdalanýar. Esasan bu ýerde her gün harit nişanly süýt we süýt önümleriniň önümçiligi üstünlikli ýol goýulypdyr. Önümçilikde her gejeginde sygar süýdüniň 2,5 tonasy gaýtadan işlenip süýt we süýt önümleriniň bir näçe görnüşleri, ýagny beşerlip gaplanan süýt gaýma, goýulan gaýmak, gatyk, darog, peýnir ýary görnüşleri halkymyza ýetirilýär. Şeýlede bu ýerde buğdoý uny goşulyp düzme baýlaşdyrylan gowurlan ýer almasynyň 5 görnüşi, dürli taýamlary ognudyryp urudylan çörek bölejikleriniň 6 görnüşi taýýarlanýar. Kemil enjamlar bu esewli önümlen günne 36 000 gawan taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Her gün harit nişanly hususy önümçiligini işi hünärmenleri Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynyň her bir aýyny üstünlik berýär. Muqaddis garaşadamyň şanly 30 ýylyny ýokary zähmet görkezjärlerini sowgatly barýarlar. Liverpool telekeçileri eşiratly manamyzda hususiýetçiler üçin döredilýän giň mümkinçilikleri, ýa-da döwlet golawlary üçin gahrman arkadamyzda hoşallyklaryny beýan edýärler. Hormatly prezident bilen döwürwap ýyratçyhanalary gurmak hem halkymyza ýyratçyhana şertlerini ýetişdirilýän önümler bilen bolerin üçinetmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge Marul aýatynyň işeger telekeçileri özleriniň munasyp goşantylaryny goşýarlar. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan Sakarşaga etrawynyň Geňeş daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän Hojuluk jemgyýetiniň ýyratçyhanasyna zähmet çekýän telekeçiler köp ýyllyk ösümlik bolan banany ösdürip ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Häzirki wagtda ýyratçyhanada ýetişdirilýän banan hasıllary tapgyrlaýyn ýygnanyp ýyrata getirilýär. Berqarar dowlatymyzyň batyýarlyk döwrüni türkmen telekeçileriniň işewer hyzmatdaşlygyny artdyrmak barada edilýän aladalar, döwlet tarapyndan olara berilýän gollawlar we ýeňillikler hususy önüm öňürjülüň dörejelikle zähmet çekmegine amatly şertler döredýär. Bu asly başlangyçlary özlerini ýol ýörülge edinip işleýän işewer telekeçiler il ýurt bähwitli işleri amala aşyrmak bilen halkymyza zerur bolan önümleri öňürmekde oňyn iş netijelerini gazanýarlar. Soňky ýyllarda işewer telekeçiler daşar ýurtlardan getirilýän önümleň bir näçe görnüşleriniň öz ýurdumyzda ýeladaşhana şertlerini ösürip ýetişdirmäge de aýratyn üns berýärler. Hormatly prezidentimiň hususy ulgamyň orny ýokarlanyrmak barada edýän aladalarynyň netijesini Sakarçagy trawynyň Geňeş daýhan birleşiginiň çägine gurulan ýeladaşhananyň işewer telekeçilerim subtropika ekin bolan banany biziň howa we toprak şertlerimize laýyklykda ýeladaşhana şertlerini ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Bu ýeladaşhananyň umum tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň 3,5 müň düýbünden gowragy ösürip ýetişdirilýär. Uly gowrumly bu ýeladaşhana hojalygy ýokary hili howa alış-çalış enjamlary, damjalaýyn, ýagyş we ömür görnüşli suwaryş hemde ýyllyk ulgamlar bilen öpçün edýär. Eşur telekeçiliň ahlasly çekýän zähmetleri netijesini bananyň her bir düýbi damjalaýyn usully, suwy taşytly ulanmak arkaly suwarylyp, suwuň düzümine ýerli we goşma
koşmaça dökünler garylyp iýmitlendirilýär. Gownajy ýygy ýetirilip biziň howa we toprak şertlemede uygunlaşan banan ösümlikleri öz hasyllaryny bolluk bilen ýetişilýär. Mehriban arkadamyň daşary ýurtlardan getirilýän önümleri ýurtymyzda önürmek we olaň möçürlerini artdyrmak barada edýän görkezmelerini ýerine ýetirmekde tutan ýerli zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Ferhar Hojalyk Jemgyýetiniň telekeçileri şu günler bananyň her bir düýbüne ihlasly ýygy etmek, onun geçişen hasyllaryny ýygmak işlerini tapgyrlaýyn alyp barýarlar. Alman gazananlaryny önümçülüge giňden ornaşdyrmak maksady bilen geçirilýän işler oňy netijelerini berýär. Yerli hünärmenler ýurtymyzda ýyladaşhana şertlerini ýetişdirilen bananyň bol we bitkinlik hasylynyň her bir düýbüniň ortaça 45 kilogramdan gowrak hasyl ýetilýänini uly boýsunç bilen aýdýarlar. Bu ýerde banan hasyllary zaýatsy ýygnanyp olar içerki bazarlamada uğradylýar. Şany garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna günlerde ýetişen bu banan hasyllary içerki bazarlamada uly islege eýe bolmak bilen halkymyzyň bereketli toý saçaklarynyň bezegi bolýar. Bu ýyladaşhanada ýörüýten nahalhany hojalygym döredilip, onu banan ösümliginiň nahallary ýetişdirilýär. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan eşewur telekeçiler ýyladaşhanada banan ösümligi bilen birlikde Synaw hökmüni papaya ösümligini ösürüp ýetişdirýärler. Häzir wagtda bu ösümligiň özüniň ilkinji hasyllaryny görkezip başlamagam ýyladaşhana işgärleriniň çekýän asly zähmetleriniň ýerine düşendiginden habar berýär. Daşol şäherine ýerleşen Türkmen Owu Hojalyk Institutyny Owu Hojalyk ilmi önümçilik merkeziniň Aktepe ilmi önümçilik Synaw hojalygynyň zähmetseýär bagwanlaram ilmi esasy ösürüp ýetişdirilen meýweli baglyň ekologiýa taýdan has arasy önümlerini ýygmakda tutan ýerli zähmet çekýärler. Bu ilmi önümçilik Synaw hojalygynyň bagwanlary ýokary okuw mekdebiniň mugallimleri bilen birlikde ilmi esasy almanyň dürli görnüşlerini hemde beýiniň üzümüň bol hasylyny ösürüp ýetişdirdiler. Häzir wagtda ýetişdirilen bol hasyly ýygnamak işleri gurumçylykla anyp barylýar. Ekologiýa taýdan arasy önümler ýurtymyzyň bazarlaryna iýerilip, bagtyar halkymyza el ýeterli öpçünidilýär. Aýratyn noktamal zatlaryň berem ilmi önümçilik Synaw hojalygyna ýetişdirilen meýweler ýörüýte sowalja amarlary täşirlip, ýylyň ähli paslyny ýyleşlemede ýetirilýär. Şeýlede meýweden boşan baglara ýyda geçer utgaşykly ýoly goýlandyryp, bu işlerin berkarar döwletimizin batyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny, ezi diýarymyzyň gözel tebigatyny gorap saklamak, ýurtymyzy gül-gülzarlygy öwürmek, daşkur şoňyň awadançylygyny öpçün etmek boýunça giňerimli işleň alyp barylýanyna şaýatlyk edýär hemde ekologiýa durnuklylygyny we howpsuzlygyny öpçün etmek, aýratynam howanyň üýtgemi bilen balanşykly dünýä ähmiýetli teklipleri hödürlemek bilen bir hatarda olary çözmek bilen balanşykly amala aşyrýan giň möçürli işleň amala aşyrylýanyny suwd edýär. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň şäherlerini dürli şäherler ýaýwanlarylýar. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli künjeklerini yol hereketiniň howpsuzlygynyň öpçün edilmegine gönükdirlendir. Bir aýlyň çäklerini tutuş ýurdumyzy boýunça ýollarda özüň alyp barmaň düzgünleri ýol hereketine gatnaşylan her biriniň howpsuzlyk üçin şahty jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmek hemde jeňmetimizde ornaşdyrma gönükdirilen şäherler giňden ýaýwanlandyrylýar. Ýurdumyzyň içeri işler bilim ministrlikleriniň taýýarlanan meýilnamasy boýunça ýokary okuw mekdeplerinde, idara kärhanalarda, mekdeplerde geçirilýän şäherler işiň häsiýeti bilen tapawutlanýar. Yol hereketiniň howpsuzlygynyň umumy milli şähereti watanymyzda insan hakynyňky aladanyň, oň ygtybarly goragullygynyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanlygynyň ýene bir aýdyň suwutnamasydyr. Jemgyýetimizde ýolly özüň alyp barmaň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyna şahty jogapkärçiligini düşünmegine gönükdirilen maksatnamalaryň şäherler giňden ýaýwanlandyrylýar. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyň çäklerini paýtagtymyzda hemde vilayetlerde uluglan gatnawlaryny kadalaşdyrmak, piýada ýolagçylygyň hemde sürjüliň yol hereketiniň kadalary barada düşünjelerini ýokarlandyrmak boýunça çäreler ýygydarly geçirilýär. Sagdyn durmuş ýörelgelerini işiň wagt etmeň bir aýlyň çäreleri bilen berk baglanyşyklydygyny aýratyn bellemek bolar. Bu gurda amal aşyrylýan işleň kämilleşdirilmegem wajypdyr. Yol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyk möhüm ähmiýeti eýdir. Şu nukdaý nazardan gözegine tutulan şäherleň ählisi ýokary guramaçylykda geçirilýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň ähli künjeklerini yol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratynna ýaşlyň bu gurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilendir.
Türkmenistanyň Saglyk Goraýşy we Derman Senaty Bilim İçeri işler ministrlikleriniň kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Denanlar birleşiginiň hemem ýaşlar guramatynyň merkezi geňişiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen arasaçylyk saglyň girawatly wagtyny etigat duşuklary işen käseti betlendi. Sagdyn durmuş ýörelgelerini, arasaçylyk tertip düzgünlerini, ýol hereketiniň howpsuzlygyny wagtyny etigat etmek we möhümleýin keselen öňüni almak baradaky gurrunlar duşuklaryň esasyny düzdi. Hormat adamlar, orta ýurdumyň raýatyna we paýtaht Maşgabatda 18-nji sentýabrda saat 20-den 19-njy sentýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habar bilen tanışýaram. Balkın ulaýatyna ötgäp ýamurtgar ýaşar ýalarmy şakma mümkin. Günorta nordan teleskopda 94 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetine 17-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus. Kenary etraplaryna 23-28 gradus maýry bolar. Ahal ulaýatyna ötgäp ýamurtgar Demirgazyk günbaşaran teleskopda 94 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetine 17-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýry bolar. Mary welaýatyna az bulut baryp Demirgazyk noran teleskopda 94 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetine 14-19 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýry bolar. Lewap welaýatyna az bulut baryp Demirgazyk günbaşaran teleskopda 94 metre ýetýän şemar utar. Howa gijetine 15-20 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýry bolar. Daşowdy welaýatyna az kemburtg baryp Demirgazyk noran teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 12-17 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Paýtaht Maşgabatda az kemburtg baryp Demirgazyk günbaşaran teleskopda 8-11 metre ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-22 gradus, gündüzine 29-31 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 19-dyna magnit hadisasynyň durnukly ýadyda saklanyp gaçyrýar. Edi watandaşlar, güýz pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänine baralyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýykda geýinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň hadadan dokudy götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtüwini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bulary berk berjaýy seňde ýylyň üstünde pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk töwrüne aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür etýär. Ähli ösüşüňizde ne bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.